Hemmäge salam aleýkum Daşoguz Radnoý Gorod kanalyna hoş geldiňizle. Hemişeki men Atabek. Bugünki etedon işimiz çotki bir ýere gitemiz. Bu syr bolsun azy 2 minutlyk hatyn gyzlara çotki gerekli zat, lekin erkekleredem gerek. Çotki biznes etip biledon zatlary işte ana şuny biznes hakkynda i hatyn gyzlaradam gerekli zatlarny birsi. Kanunda gep uzaytaryp oturmaýyn. Geteli. Bu köwşe garaňlar. Bu köwşe garaňlar. Yine sümke. Yine yanlış sümkeni. Tommy Versace. Bongo tuflisi. Kaşiloku. Bir de var. Bir de var. Bu krossovkalar garaňlar. Bulara garaňlar. Hmm. Yerden polny komplekt. Arkada özüne hemmesini komplekti var. Kaşloku, köşe, sümkesi ödeyenli. Yine komplekt işte hemmesi. Yine bu aşağı hoşlaydı. Yollara kıramıyor. Oha lan. Bunu uzattı. Bu boş raylık kıramıyor. Ah yine. Only. Material canlı, normalni. Bilemem de sebebi özüm işledim bu zatda. Material normalni. Olam normalni şuna qarab. Lekin Versace normal zat. Maşallah. Abi güzel şeyler satıyorsun abi. Bir de yine köşe sümkesi de yine. Yine. Bir de misal üçün. Mesela krossovki. Oňaýlygana kiçikkene. Çenje razmer bu. Razmer ne bilim ben. Düşünüp bolmaýar. Lekin çok ki köwüş. Kızlarınki. Sümkesi bilen birge yine. Köwüşi, sümkesi, kaşiloku. Hı. Dahşat ýagdaýda. Lekin bu orijinal da bu zatlar. Azırak qımmatrak zatlar bular. Şunlara. Calı zat. Üçlü. Bir de orijinal. Hemmesi degenli. Takım olarak şunu buna qaranlaştı. Вообще. Şunu bulara bir de takım olarak. Ne yapsın ki? Prada. Yılan. Yine sümkesi. Çok sümke. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Nasılsın? Evet. Oh. Ben işim yine. Anası işi. Yazılışı. Chanel de geldi. Her şey sümke var bir yerde. Dahşet ýagdaýda. Üýtgeşik ne sümke var bir yerde. Mesela şu. Şu üýtgeşik sümke. Çok sümke. Bir vaqtla tikerdim ben bu sümkelerin hemmesi. Hmm. Benim de yırtık var ekan, endi ну чё, просто durupdi bu. Qarab olish kerakda sumkani. Bu yerda qo'shilay sumkalarni bir sini. Shunday Bu yerdan ham kichkina sumkalarni qo'shiray. Bularni ichlari shunday ochiladi shunday. O'tkazgich zot yo'q. Lekin bellarda novba o'tkazishik. Değişik bir şey. Yani gözüme tushgan değişik zot. Yo'q. Ya bu qo'shiray ekan sumka. Shundayroq. Domina qo'shiray sumkani bo'lsa ekan endi. Netilganda süslengen zotlar qo'yilgan. Shunaqa qo'shiray ko'rinib turibdi. Chotki. Gap yo'q. Adam shunday nelarni birsi mazurlanib. Shunday bir sumkamga yo'q qildim, ko'rmadim hozir. Kral. Chotki ekan bu. Tovarında desangiz tovar ham chotki, original tovar. Chotki tovarda. Shuna bir ko'zimga tushdi. O'zim tikar ama. Shunday. Shunday kumushlarni ko'rdim. Ayrı ayrı satılır ekan bu takımlar. Sumkalar. Shunday. Har xil rengi bor. Shunday. Bu yerda har xil kumushlar bor degan. Bu yerdan ham yana takım olarak tonu bor. Takım hammasi. Ne bunun rengine qaramay. Shu ikkisi shu ikkisi qo'shiray ekan. Bu this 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 small. Bu yerda bor endi. Normal bro. Bu like this. Ha uzun yok. Uzun yok bro. Bu normal. Saç. This this like this. Normal bro. Small bu normal bro. Har xilisidan bor ekan. Zaten biliyorsun. Bu yerdan ham bor. Problem, Krossovkalarni. problem. Madam, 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 this small. Har Small xilisidan bor. Small, yeah, Small yok this da small. bro. Şurada shunday sumka bor ekan. Chotki har xil rengi bor ekan bu yerda. Bu ham shundayroq, lekin kачествоsi original. Har xil sumkalar bor, shuni rengi boshqacha ekan. C'est ça. C'est ça de ça là. Shunday sumkalar har xil uli dedi, kichik dedi. Shunday yana masala bu yerdan ham bor. Kichkina sumkalar, o'ng'aylig'ini. Lekin kачествоsi ham yaxshi. Men shunday har xil sumkalar bor. Hozirda moda bo'lib turgan sumka o'xshaydi shularni. Yomon ko'p ko'zimga tushdi. Shu sumkalar. Har xil rengidan bor. Shunday. Beyazıt kapalı çarşı. Polni aylanib, odam daxoyadan ham yomon ko'p odam. Har xil kuvishlardi, sumkalardi. Hamma bor yeri shu yerda. Hamma zot bor yerda. Yo'q zotni o'zi yo'q. Hamma zot bor. Bu yoqqa ketib o'tirmayapmiz eng yaxshisi. Bu yoqda ne sotilmaydigan tikiladigan yoqlari bu yoqi yumshoq yana. Iza arka yakın. Bu maziları boladı. Şu tikeden adamların maziları bu yoqda olar. Onu göremiz az. Düşünün sümkeler. Yaxşılar. Okay. One, one, okay. Two, okay. Sümkeler qara bu. Bir No four, five. This five. I say you Kichkina five. sumka. This four. Say me this four. Bu yerda ham sumkalar bor. One, not problem. Sen poşet, poşet. Hər xilisindən bor. Bu yerdan ham bu yerdan ham bor. yine. Yine. Yürü. Качествосы нормальный. Tamam. Okay. Качество gap yo'q. Gap yo'q emasdan gap bardan lekin fiyata göre normal. Hı. Sebebi 3 3 yıl ben işlegenmen bu zatda. 3 yıllab tikkanman bu zat. Bilaman da. Normal yani. Bu yine beyaz bu. Shunday yer bu yine. Hammani keladigan yer, turistlarni, biznesmenlarni, olib satarlarni. Boshqa yurtga yuboradiganlar. Shularni kelib e, tovar oladigan yerlari bu. Hamma zot bor shu yerda endi. Dahshat yer. endi. Hamma zot bor. Shunday. Deniz bir şey tutasın. Yok kolumda değil. Kichkina bog'larning sumkalari har xili. Har xili sumkalar bor ekan. Har xili yoqdaydi. Hı, bu yerda sumkalar bunday. Sen vurursun, dikiş atarlar. Hı, Ahmet vurur, direkt toprak atar. Detski sumkalar, valizlar. Kaç senesin? Ya bundan dolib yotdi bunday sumkalar. Shunday sumkalar. Bu yerda yana kichkina kichkina bog'larning sumkalari. Har xili sumkalar. Shunga qarang. Çok yoqdaydi. Ne yerda yana. Вообще, Buning har xili sumkalar bu yerda aynan. Качество нормальный пап. Hı. Göksvit har xili neli bu yerda bor yana. Nerede göstereyim arkadaşım? Shunday har xili sumkalar bor ekan. Buning kichkinalari bor yana. Bu yerda bor har xilisi. Ne bu yerlarda bor yana bu gök. Çok hoşroq ko'rindi ko'zimga. Shundayroq sumkalar. Har xil sumkalar bor. Ne bu yerda yana sumkalar, qo'shroq sumkalar. Shunday yana. Kisəm doldu, doğrusunu aytsam, kartdan. Bu sumkachilarni kartından giyimchilarni. Shuning uchun u yoqqa endi kisam to'lib ketdi kartdan. Hem geç tushdi, hamma yopib boshladi. Birozroq e, vaqt ham bo'ldi. Ana shunday. Aslı bir e, nani klientimizi zaten yubormaladi bu yerdan. E, shularni qarab topdim, zat etdim, suratlarni yubordim, videolarni yubordim. Xudo xolasa ertang bergunda yana ham kelarmiz. Ana shunday deganning bugungi videomiz sho'rashadi, qiynansaqda endi bu yoqqa ketaman, birozroq ham vaqt ham bo'ldi. Sababi shuncha aylanib qarib ketdim. Qarasan, qarab o'tiraversan bu yerda qutarmaydi zot. Ana shunday. Kanalimizga obuna bo'lmoqni, hamisha gidin like bosmoqni yoddan chiqarmanglar. O'zingizga yaxshi qaranglar. Sog'man yuringlar. Indiki videolarda ko'rishamiz. Shu yerda kun chiqib, mening yerim o'ynatib turibdi. Heh, asta yapılıp keldi yurgan sayin. Heh, o chotki bo'ldi endi. Tramwaý ýatyr bende. Uh, motorda batyrlar. Çotki.